Türkmenistanyň prezidenti Serdar Berdimuhammedow 14-nji oktýabrda garaşy döwletleriň arkalaşygynyň döwlet başlyklary geňeşiniň ýygynyna we Merkezi Aziýa Russiýa sammitine gatnaşmak üçin döwlet sapary bilen Gazagystana bardy diýip Türkmenistanyň döwlet habarlar agentligi habar berýär. Gazagystanyň paýtagy Astana şäherine geçirilýän gyda sammitine Azerbaýjanyň, Belarusyň, Ermenistanyň, Gazagystanyň, Kyrgyzstanyň, Özbegistanyň, Russiýanyň, Türkmenistanyň we Täjikistanyň liderleri gatnaşýar. Gazak medeniýetine görä Gazagystanyň prezidenti Kasym Jomart Tokayew gyda duşunyň açylyşyna sözlän sözüne ýygynyga ilkinji gedek gatnaşýan Türkmen prezidentini mähirli mübarekledi. Tokayew ýygyny açyk diýip oglan edip medeni ynsanperwer, howpsuzlyk we hyzmatdaşlygyň beýleki ugurlary bilen baglanyşykly möhüm meseleleriň ýygynyň garamagyny hödürlenendigini aýtdy. Öňkü Sowet ýurtlarynyň warat bolan we Sowet Soýuzynyň dargamagynyň ýygyny esaslandyrylan gydanyň nowatdaky sammiti post-Sowet giňişlikde Russiýanyň Ukraina garşy girişen esassyz çoluşynyň dowam edýän wagty geçirilýär. Azat Ýewropa Azatlyk radiosynyň Merkezi Aziýa boýunça bilermeni Bruce Panier 14-nji oktýabrda Azatlyk radiosyna beren interwýusyny nowatdaky gyda sammitiniň öňkü sammitlerden tapawutlykda dünýäniň we Sowetiň syýasy sahnasyna Rus prezidenti Vladimir Putin'in Ukrainada baryan uruş terarda sarsylýan awraýyna şaýat bolýan ony gurrun berdi. Putin used to come and run the meetings, and he had something to offer all the time, and everyone wanted to listen to what he had to say, right? You know, was it going to offer? Putin öňler gelip ýygnaklary alyp barardy. Onda mudama hödürläre bir zatlar bolardy. We hemmeler onuň aýdýan zatlaryny isle bu onuň hödürleýän howpsuzlyk kepillikleri barada bolsun, istedi onuň täze hödürleýän söwda şertnamalary barada bolsun, dinlemäge istek bildirerdi. Ýöne inni görüşimiz ýaly hemmeler onuň agda döwletleri maliýe höweslendirmelerini hödürläp bilmeýändigini bilýär. Harby hyzmatdaşlygy barada aýdylanyny, onuň ähmiýeti Rus goşunynyň Ukrainadaky ýagdaýy nazarda tutulanyny köplerde sorag döredýär. Şu wagt tutuş dünýäde Russiýanyň goşunynyň nä derejede güýçlüdigi ýa-da onuň asyl güýçlümidigi ýa-da däldigi barada bir topar soraglar berilýär. Şonuň üçin Putin inni ýygynyga gatnaşan beýleki liderler bilen deň derejeli hyzmatdaş bolup durýar. Bu ýagdaý ýygynygy öňkülerden tapawutlandyrýar diýip Panier Azatlyk radiosyna beren interwýusyny aýtdy. All over the world right now about how powerful is Russia's military, or is it powerful at all? So he's much more of an equal partner, which is something different. Panier şeýle ýagdaýyň geçen aý Özbegistanda geçirilen Şanhay hyzmatdaşlyk guramasynyň sammitine hem 13-nji oktýabrda Gazagystanyň Astana şäherine geçirilen Aziýada özara hyzmatdaşlyk we ynamy berkitmek çäreleri boýunça geňeşiň sammitine hem gaýtalanan ony gurrun berdi. Muňa garamazdan Panier gyda guramasynyň agda ýurtlaryň köpüsi üçin henizem söwda hyzmatdaşlygy babatdy ýa-da halkara syýasaty babatdy uly umyt bolup durýan ony gurrun berdi. Anny ony gyda duşunyň ýygyny Gazak paýtagyna Merkezi Aziýa Russiýa sammiti hem geçirilýär. Panier'iň pikiriçe bu Russiýa üçin ören wajyp sammit bolup durýar. The Central Asia Russia meeting is definitely the most interesting. This is the first time in 31 years that Russia Merkezi Aziýa Russiýa sammiti gurrunsyz iň täsirli bolup durýar. 31 ýylda ilkinji gedekdiňe Russiýanyň we Merkezi Aziýanyň liderleri duşuşyp maslahat geçirýärler. Bu Moskwanyň Merkezi Aziýadaky täsiri barada nä derejede aladalanýan ony görkezýär. Putin ol ýere gidip 5 Merkezi Aziýa lideri bilen duşuşmaly boldy. Aýdyşym ýaly bu geň sebäbi Gazagystan, Kyrgyzstan we Özbegistan Russiýa bildirýän golduglarynyň egsilýänligini açaçan görkezýärler. Olaryň Russiýanyň Ukraina sebäplerini anneksiýa etmegini goldamaýanlyklaryny düşünmek bolýar. Şeýle-de olar Russiýa bilen ýaranlyk babatda ikirjiňlenýär. Olar bu ýaranlyga özalkysynyň has az ähmiýet berýärler. Türkmenistan bilen Täjikistanyň ýagdaýy başgaça bolup durýar. Olar sebäpde Russiýa iň garaşly döwletler bolup durýar. Şonuň üçin olar ören hüşgär hereket etmeli bolýarlar, diýip Panier Azatlyk radiosyna gurrun berdi. Gonna have to move real cautiously. Şeýle-de ekspert Berdimuhammedowyň Gazagystana malaşýan döwlet saparynyň dowamyny iki ýurdun arasyny esasan söwda ykdysady gatnaşyklaryň ösdürilmeginiň ara alınıp maslahatlaşylmagyny garaşýan ony gurrun berdi. Türkmenistanda 12-nji martda geçirilen prezident saýlawlarynyň ýygyny kakasy Gurbanyly Berdimuhammedowyň prezident wezipesini eýelen 41 ýaşly Serdar Berdimuhammedow Gazagystana ilkinji döwlet saparyna malaşýar. Berdimuhammedow mundan odal Merkezi Aziýa ýurtlarynyň Özbegistana we Kyrgyzstana sapar edipdi.